Doga bitti köre adamlar düş görüp bilýärmi? Fiziki taýdan görüşi kybyndan mahrum adamlar hem düş görýärler. Ýöne olaryň düşi bizinkiden biraz tapawutlanýar. Misal üçin, käme hal köre adamlarda görüş bilen baglanşykly täsirler däl-de, eşitmeň we degmeň netijesindäki täsirler has köpüde çykar. Olaryň tagamyl iş we ýa-da duýgulary has güýçli bolýar. Ýöne olaryň düşüniň mazmuny we onuň täsirleniş derejesi bizinkiden tapawutlanmaýar. Yine de bir hayran alırcı hakikat olsa olar bizinkiden 4 ise köp garawasyanlygydyr. Hatta geçirilen barlyklaryň birine dogupdy köre adamlar 4 düşüniň birine garawasyanlygy ýüze çykarly. Bu ýagdaý gözi görýän adamlarda 6% bolar. Kopenhagen Üniversitetinde geçirilen barlygda oýa wagtymyzda başdan geçiren täsirlerimizin düşde ýüze çykmak mümkinçiliginiň ýokarydygy, görmeýän adamlaryň günüň dowamyna has köp howply ýagdaýlar sezawar bolýandygy we netijeniň munyň bilen baglanşyklydygyny aýdylýar. Has täsir galýan ýagdaý bolsa, köre adamlaryň özlerini garawasyanlygyny bilmeýänligidir. Sebäbi olar garawasmaklyga bizin käl seretmeýärler we ondan bizin käl bir rahat bolmaýarlar.